Libap vilayatynyň Sayat etrafında ýaby arasalayan köne ekskawatoryň agdarylmagy netijesinde onuň sürüjüsi helak boldy. Bu waka sebitde suw akabalaryny çuňulduş we arasalaýyş işlerinde köne tehnikalaryň ulanylýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. 29 dekabr günü Saýadyň Bujak obasyna ýapyry arasalamak we gazmak işlerini amal edýän bir ekskawator sürüjüsi aradan çykdy. 40 ýaş töweregindäki sürüjüniň 3 çagasy ýetim galdy. Dip Adatlyk radiosynyň habarçysy 2 ýanwarda aýtdy. Wakanyň bolan pursady sürüji öz hususy eýçiligindäki ekskawatory bilen kärençi daýhanlaryň ekerançylyk meýdanlaryny suwarýan ýaplarda gazuw we arasalaýyş işlerini geçirýärdi. Ekskavator ýapdan çıkaran gumuny kenara çıkaryp, şol gumy öňdäki susaw bilen itekläp başlandy. Köne ekskavator öz agramyny saklap bilmän ýaby agdaryldy. Sürüji howsala düşüp, ekskavatoryň gapdal gapysyndan özüni ýaba zyňdy. Ýöne ol bu ýerden turup ýetişmänke, ekskavator onuň üstüne agdaryldy. Ekskavatoryň aşagynda galan sürüji dessine jan berdi diýip helakçylyga şaýat bolan ýerli ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Her ýylyň gyş paslynda oba ýaplaryny gazmak we arasalamak işleri geçirilýär. Ýöne bu işleri amal etmek üçin oba resmileri kärençi daýhanlary ekskavatorlar bilen üpçün etmeýärler. Kärençiler öz aralarynda pul ýygnap, hususy eýçilikdäki ekskavatorlary hakyna tutýarlar. Ýöne kärençileriň ençemesi Belarusda öndürilen bu ekskavatorlaryň aglabasynyň könüleşendigini we işe yaramsyzdygyny belläp, olaryň şuňa meňdeş helakçylyklary eltýändigini aýdýar. Owa ýerlerinde şeýle ekskavatorlar, traktorlar köp ýöne olara gödөгçülük tas ýok diýen ýaly. Häzirki kyn ykdysady şertlerde ekskavator eýeleri, tehnika köne bolsa-da ony ulanyp gazanç etmäge çalşýarlar. Ýöne bu käte pajygaly wakalaryň bolmagyna getirýär. Häzir Saýat etrap prokuraturasy soňky helakçylyk boýunça derňewleri geçirýär. Hemma munyň geljekde bolaýmagy mümkin helakçylyklaryň öňüni almagy goşançakdygy ýa goşmajakdygy belli däl. Dip yerli kärençi anonimlik şertinde aýtdy.